sen men eşitmeňi isleýän. Häzir eşitmeňi. Sen meniň kerek. Gözüm açıp özüm bilenim märi. Hiç kiminki däl, diňe men kerek. Sen meniň himmet adym, iýmitim, bolçulugum, öýüm. Dogry aýdýardyň. Kapıdan çıksan açlık, horluktur. İnni bilýän, senin kelläňde diňe bir pikir bardyr öýdýän. Hemme kişini ýdirmek. Çağı özüň kursun, bolmasyn. Ulu bolsun, kiçi bolsun. Sen hemmesini ýdirämeliň. Gyzaryp ýöňe çyksaň, garalyp iýse garsaň, sen biz hakda ala diýerdiň. Bize bir zat bolaýsa da, senin janyňa artardy. Berýän terbiýäňi agyr görüp, ýanyňa baryp, ýuwaşa ses bilen bagyşla söz diýmek kynny. Sen haçan oňa boljak diýip soraýardyň. Inni men gowy, inni eşit meni, inni eşit. Sen hemme zada düşünýärdiň. Bizdenem zat kantama dälim. Sen durmuşymyza goşulsaň kynlaşýardy. Goşulmasaň. Ýetäsegen sen bizi hükman tapýardyň. Durmuşda adaşdyran. Sen men kerek, diňe menki, hiç kiminki däl gerek. Sen diňe men arkamy tutýan gerek. Bütün dünýä karşymyza gitsede. Sen bizimkilikdiň ahyry. Inni eşit meni, inni eşit. Tersine diýip düşünýän bolsaň, bizimkilikdiň. Bizi şol kiçijik dürüýdýärdiň. Kiçi bolsaň, bolmasaň. Biz olarsak, asla sizi mengdejek dälik, asla. Inni eşit meni, inni eşit. Inni men agzamaçdygym, sen sözüň bilen gepleýär ekenime. Sen bolsa, biziň bilen bar kaňym gürleşýär. Yok kaňym. Inni